Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Alla Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 29-njy noýabry. Garaýş atly nowatdaky gepleşigimizde başlaýar. Bu edeki garaýş gepleşigimizde Sowet häkimiýeti ýyllaryna öz syýasy garaýşy üçin repressiýa tedbir edilip dälhanada arada çykan şahyr Anna Sultan Kekilowanyň ömrü göderejiligi barada gurrun etmekçi. Bugün saýlap almagymyzyň öz ýetek sebebi bar. Sebebi ertir 30-njy noýabrda Anna Sultan Kekilowanyň dogrunyna dogry 78 ýyl bolýar. Anna Sultan Kekilowa diýeri edip ýörendiginde repressiýa tedbir edilip Sowet häkimiýeti tarapyndan şol cezalandyrylmadyk ýagdaýynda diýeri gelip ýörendiginde şun ertir 78 ýaşamaly. 78 ýaş uly ýaş däl. Şuň kugün 78 ýaşap ýören ýaşullanmadan we enelerimiz bar. Ýöne Anna Sultan Kekilowa şuň kuguna çenli ýaşamak meser etmedi. Inni şoň doglan gününe gabatlawam. Şol biziň şahyrymyz barada, şoň döredijiligi ömrü barada bir gaýtgarak gurrun etmekçi. Şu maksat bilenem, ben şu Türkmenistan boýunça bilerim, ben Gurban Murat'dan çağırdım gepleşige. Gurban Murat, hoş geldin gepleşige. Hoş gördük. Salam Alla Murat, salam hormatly izleyijiler. Gurban Murat, gepleşige girişmeden odal, şu Anna Sultan Kekilowaň sözlerine döredilen gülüm gözledim sen aydımdan bir bölek eşitira el dinleyicilere Nur Muhammed Meredowyň ýerine ýetirmeginde. Güneş nurun tecinde bakar güller açanna, bayrak kuşlar uçanna, gülüm gözledim seni. Bayrak kuşlar uçanna, gülüm gözledim seni. Baktım gidin dağlara, tercümenli bağlara, gelleden maňa gara. Gellene maňa gara, diýip gözledim seni. Gurban Murat, ine bilişimiz ýaly şu aýdymyň sözleriniň agtary Anna Sultan Kekilowa. Anna Sultan Kekilowaň goşularyna da başga da döredilen aýdymlar bolupdy Sowet häkimiýeti ýyllaryna. Ýöne şol repressiýa tedbir edilenden soň on goşgular kitabı ýam şol döwürde çap bolan 3 tane goşgular kitabym soň gadagan edildi. Aýdymlarym repertuarlardan aýryldy bagşylan. Soň täzeden ýene Sowet häkimiýeti darwanyndan soň SSR darwanyndan soň ýene de Anna Sultan Kekilowaň ady peýda bolup başlady. Indi birazrak şol öz bilýändiňden birazrak gurrun göräýsen Anna Sultan Kekilowaň ömrü barada bir gaýtgaçyk özüňden bilýändiňden aýdaýsan. Anna Sultan Kekilowa 1942-nji ýylyň 30-njy noýabrynda Aşgabatyň eteginde köş owasyna professor Aman Kekilowyň agasy Selim Kekilowyň maslahatyna eneden bolýar. 19 ýaşynda durmuşa çykýar, 20 ýaşynda ogly bolýar. Türkmen Döwlet Üniversitetiniň filologiýa fakultetini tamamlaýar we ejeti ol gyzyny gaty gowgurýan eken, çünki ýaşlykdan gaty zehirli bolupdyr. Şoň üçin ejet oňa daglar basy diýip tutýan eken adyny. We dälhana düşmezden 2 tane kitaby, goşgular kitaby çap bolup neşir bolýar. Ony umman şo gaýtgaçyk maglumat da indi şoň döredijiligi barada gurrun etmer bolsa ozal bilen şoň ören ýer goşgy alyp başlandygyny ýatlamaly. Özüni şeýle tanadan çüne bödem ýan kaýdyşyň ýaly döredijilik maşgalatyna dünýäni döredijilik maşgalaty diýmek bilen men şol Anna Sultan Kekilowaň kakasynyň dogonlary we Şaly Kekilow hem Aman Kekilowler şol döwürlerde ýem tanalýan zehinli şahirler hasaplanýardy. Ondan belki şol genden geçenlerde Anna Sultanym ýaşlykdan goşgu ýalyp başlaýar, ýa mektep döwründen soňam şol dälhana düşýänçe 29 ýaşynda ýetýänçe
yan kaydışın ýaly 2 tane goşgular kitabını çap ettirip ýetişýär. O inni şu okuyucularda yani dinleyicilerde bir soru ýa çykmak mümkin. Nädip ol bir beýdip ýaş janyna dälhana düşüpdir. Näme sebäp bolupdyr? Sebäbi gynansakda şol garaşdyrlyk ýyllaryny ne soňky döwürlerken şu arada gurrun edilen ok. Ama bizim ýaşlanmadan torak görseň şu anda sultan kekili we arada näme bilýän diýsen ken bilýän ýok şu arada. Şoň üçin ýene de şu arada gurrun etmeli bolýar, ýene de ýatlatmaly bolýar. Şu anda sultan kekili we öz döredçiliğiniň daşyndan şu döwürde Türkmen Döwlet Üniversitetiniň filologiýa fakultetini tamamlandan soň birazrak molumçylyk edýär. Öz obasyna soňa Mydan Tayyar gazetiniň redaksiýasyny işleýär. Ýöne ödörücülüğünün daşından şol cemiyetiň hem problemlaryny da ünsürýän ekenna. Şo meseleleri gozgap, aýal we ýylan hukuky, korrupsiýa meselesini, tira taýpalyk bilen taýpaçylyk bilen baglanyşykly problemleri gozgap, hatda şol Sovet Soýuzynyň Kommunistik Partiýasynyň merkezi komitetine çenli hat ýazypdyr da bir näçe gedek. Şolam şo soňky gedek ýalan hatam şol 24-nji gurultaýa gawatlap ýazylýar. Soňam şo hatyň netijesinde aňyrdan barlygym gelýär. Şu taýda şoň ýazan hatyndan bir bölek eşdirä, şu garaşdyrlygyň başky ýyllaryna 1990-njy ýylda belli rejissor Şeyh Murat Annamuratow şol Anna Sultan Kekilowanyň ömrüne bagyşlap bir dokumental film döretdi. O ömürdaýa ýyldy zatly. Şol filmde de Anna Sultan Kekilowaň şol ýazan hatyndan bir bölekler okulýar. Şoň haty saklanyp galypdyr. Şol hatdan bölek diňledäýil şo dokumental filmden. 1969-njy ýylyň noýabryna Sovet Soýuzynyň Kommunistik Partiýasynyň merkez komitetiniň syýasy bürosyna uly gowrumly bir hat ýolladym. Esasy fakat meniň Sovet ýol başçylaryna ýüzlenme ýadanlygymy şolardan ibaratdy. Birinjiden Türkmenistan Kommunistik Partiýasynyň merkez komitetiniň aparatynyň esasy wekilleriniň aýal gyýlary bolan rehimsiz fetal gatnaşyklar hakda öz janyny kastetýän aýal gyýlaryň paçygaly ykbaly hakda. Ikinjiden respublikada kadrlaryň nädogry ulanýşy hakda. Üçünciden paraxorluk, tarapgoýluk, hökümet ýolbaşçylarynyň öz behwitleri üçin birleşigi hakda. Dördünciden respublikada çykýan gaziýet jurnallaryň siyasi we çeperçilik derejesiniň gowşuklugy hakda. Tanqid üçin ýydalanmalar hakda. Ideolog frontda garnaş paradlyk, milletçilik hakda. Tire taýpa seredilip adamlara baha kesilişi hakda. Spekulyasiýanyň ösmegi, jinaýetçiligiň gün-günden artýanyny hakda. Men şahir hökümünde, respublikanyň garajdany hökümünde bu hakda diňelik goşgular ýazyp bermegi ýeterli hasaplamadym. Men ol mahallary ýaşdym. Ýa-ni universiteti tamamlatdym. Bu fakatlar barada Sovet ýolbaşçylarynyň özümden gowy bilýänliklerini düşünmeýärdim. Ene görüşüň ýaly şu ömürdaýa ýylda zatly şu dokumental filmde okulan şu hat. Indi şu taýda ýene bir bellemeli zat bar. Şol Sovet häkimiýeti ýyllaryna men ýan gaýdyşym ýaly şo garaşy sebäpli repressiýa bar edilýär da indi. Özüm şu taýda aýdýar da ýan hatynda da aýdýar men diýe şu Sovet häkimiýetiniň şu başynda oturan adamlar şu problemlerden habarsyzdyr öýdýärdi. Men aslında olar habar leken olar ýörüte barlaw üçin gelenlerine de şu meseleleri çözmek üçin näle şu hatyn aňarsynda kimliň durýanlygyny bilmek üçin gelen ekenler diýip pikirini aýdýar da özüniň şeýde ýaşlyk edip kiýen şu zatlara düşünmeýändiginden belläp geçýär. Indi şu arada näme aýdyp biljek Gurban Murat senem goşa aýtan. O 1969-njy ýylda sol hat ýazylýar we sol hatdan soň sol hatta derňemek üçin barlyk geçirmek üçin Moskwadan merkez komitetden komissiýa gelýär, barlyk komissiyasy we barlyk komissiyasy ýa-ni diýişiň ýaly
ol esas meselelerini çözmek için näde, esas meselelerini barlamak için näde, kim yazdy, näyle yazıldy topormy, şolatlar derňemek için we ol gelip gidenden soň Anna Sultany, ondan soň iýerler başlanýar. Netijede 1971-nji ýylyň 26-njy awgustyny 29 ýaşly gyz Sawgyz öýüne işläp ýörkä skor maşyna, tyrkömek maşyna gelýärler. Onu şo ýerde dogana aýdyp berýär. Gelýärler we görse saw gezip ýören gyz, muny beýle akdyp bolmaz diýerler-de. Tyrkömek maşyny täzeden ýygyna gidip 3-4 sany adım alyp gelip, o elinden ayağından tutup, zor bilen, zulüm bilen şeýdip alyp gidilýär we köşeň ýokarsynaky şo wagt bar bolmaly, bu wagt ýok. Dälhana akdilýär. Ol dälhananyň 3-nji bölümine salynýar. 3-nji bölümni ýani gaty aýratyn saklanýan bölüm eken. Täbi men internetde bir hat tapdym. Ol hat awtory näwelli. Şo ýerde diýär, ýa bir gün diýär, hat geldi, dost hat ýazýar, men dälhana düşdüm. Gelay meni göräýdi diýip paýşe diýär. Gidip görýär. Sonra 5-nji bölümne diýär dosty. Olam ýazjak eken, o da käwä tanqydy makallalar ýazýan eken. We bokurdan agyrýar diýip doktora ýüz tutanma, sen bokurdan agranok, sen psihikanyna, psikologiýanyna iş bar diýip ony şol 5-nji bölüme ýatyrypdyrlar da. We ol dosty horlanyp ýüzü diýär appak bolup galypdyr diýär. Ondan näme üçin beýle bolup diýip sorasam, günde 2 tane ukol urýarlar diýär we bir ukol gözüňe gelmedi ýaly bir näçe atlap özüňe gelip bilmedi ýaly bolup ýatýan. Ikincisi gaty ajykdyrýar. Berýän naharlaryna doýup bolanok, hatda şol berýän tawaklaryny ýaýarym kam diýär. Şoň üçin eger basaryp bilseň bir çöregem bolsa, bulkada bolsa, artan süýşenem bolsa getirseň, ondan kömek edäýdi diýip paýş etmek üçin seni çağırdım niýada. Ondan so 5-nji bölümden çykanyna diýe bir diýwar gördüm niýe. So diýwar gaty, galyň we beýik salynanly diýe. We o hakda soradym niýe döwletden. Sonra döwlet aýtdy bu diýwaryň aňyrtynda 3-nji bölüm diýen bölüm bar. Aslynda biziň bölümimiz 5-nji bölüm bu kurort ýaly görülýär, çünki bu ýerde ady belli ýazgylar, kompozitorlar hem ýatyp gidipdir. Bu ýerde kän gatylyp saklananok, o ýöne 3-nji bölüm näkiler türme ýaly reşotgaly aýratyn, her kim aýratyn bir komnatda 4 diýwaryň içinde saklanýar diýip. Ve köp wagt geçmänkä bir günem ýa kolanyň jigiti şol döwlete çöräk gidenne, ýerine gelenne diýe gaty geň alyp geldi, bir gowdal hawar getirdi diýe. O siziň ýazgylardan birini bir gyzy dälhana getiripdirler. Ejep gaty ağlaýardy, oň sesini hiç kim dinlemäni, ol gyzy dälhana ýatyrdylar diýdi. Ondan ýaşrak gyzmy diýsem, o ýaşrak diýdi. Derrew aklyma Anna Sultan geldi. Anna Sultanyň masy biri bolup bilmez diýdim niýe. Ana şoňam şol 1971-nji ýylyň 26-njy awgusty. Indi 5-nji bölümne, kurort ýaly bölümne ýanky ukollar urulýan bolsa, pikir edip görüň 3-nji bölüm diýilýän türme ýaly bölümne nähili ukollar urulýar adamlara we sen sarja bolup girip şo ýerden nähili sar çykyp biljeklerini gödüňe getirýärler. Şoň akdilmeginiň hem sebäbi bar da aýtsak da, şo döwürlerde Sowet häkimiýeti ýyllarynda şo Kommunistik partiýaň Sowet häkimiýetiniň alyp barýan ýöredýän ideologiýasyna garşy gitseň ýa-da şolaň ýöredýän bir iş siýasatyna ýa-ni garşy bir zatlar aýtsaň, şo taýda saňa hökman bir hem iýerlenýär da. Indi şo taýda bir öýet şygyry bar da, men biz Sowet häkimiýeti ýyllarynda belli bir derejede döredüzlük erkinliginiň bolanlygy barada döňkü gepleşiklemde aýdyp geçipdir. Bize hakykatdan hem edebiýat birleşmeler hem geçirilýär, çekişmeler hem geçirilýär, pikir alşylýar, durmuş barada, felsefe oturulýar, her hili döredüzlük barada
temalaram nähil temadan ýazsaň ýazyp bolýardy. Elbetde Leninem wasp etmeli, Kommunistik Partiýa alyp barýan syýasatynam mahabatlandyrmalar ýöne süýü barada da, durmuş barada da hen ýazyp bilýän. Dünýä barada felsefe de otur bilýän, öz goşulaňda, öz eserlerinde ýöne şo taýda bir çygyr bar da. O çygyram şol Sovet ideologiýasynda degişli çygyrlar bar. Mahal üçin Sovet häkimetiniň alyp barýan syýasatyny ýa-da şoň ýöredýän ideologiýasyny tankitlemek bolanok. Eserinde de tankitlemek bolanok, söz bilenem tankitlemek bolanok. Ana şol anda sultan kekilwan eden işi şol çygyryň üstünden geçýär da. O geçmekligem näme ýanky hatynda da belläk geçýärli. Şol ýurda ýol başçylyk edýän adamlar liderleň alyp barýan syýasaty şolaň korrupsiýa ýol berýändigi, şolaň tire paralyga ýol berýändigi, aýal edilen hukunyň kemsedilýändigi şolar tarapyndan, şolaň alyp barýan syýasat tarapyndan. Şolar ýaldatlar ýem ýokaryk degýär-de. Ondan şoň üçin bunu bagyşlamandylar. Özlerem şol dälhana ertenlerine başta şo bir aşlar şoňa diýagnoz goýjak bolanlaryny onda hiç ýyl bir psihik näsagyny tapanoklar. Şo başta şoňa diýagnozdan goýup bilenoklar, ondan olar ýalwaryp, ýakaryp, sen niýe şu ýene Sovet hökümetiniň alyp barýan syýasaty barada aýdan zatlangy, men kellem düdük däl eken, men kelesaňlyk edip aýdypdyryn diýip sen hat ber, dil hat ber, ondan biz seni goýberelli. Emma Anna Sultan şo dil haty berenok. Ol bermäge söýlenmeri şo aradan bir ýyl ýaly wagt geçen soň ony 72-nji ýylyň tomuzunda bir gyýska wagtlyk goýberýärler hem ýöne ýene de şol dil haty bermän soň ýene ýygnaýarlar. Oň üstesine de şo hat ýazan döwründe birinciden poçtan üstüden ýazypdyr, ikinciden Moskwaň özüne de gidip gelýän eken. Şo hat ýazanlar haty elin gowşurmak üçin, şo taýdaky goşlara tawşyrmak üçin gidip gelýän eken. Şo taýda da Moskwada Antan hukuklaryny goraýjy toporlara da barýa. Şolaň adamlar bilen duşuşýa hususanam şo döwürdeäki ady belli profesor ýa-da akademik Sakharov hem Yelena Bonder var şoň aýaly. Şolaň döwrden Antan hukuklary topory şoň bilen nime diýär, gatnaşyga girýär. Şoň özü şolar bilen gatnaşyga girýär. Soňam paltasy da aşa degen soň şu yalan hatlaryna bir degerli jogap bolman soň, meseleler çözülmän soň şu Sovet Soýuzundan çykyp gitmek ideýasyny öňe sürýär da. Şo arada da pikirlerini aýdyp başlaýar. Men bu ýurtda ýaşajak däl Anna Sultan tekili we şol Britaniýadan gaçyp atalga almak isleginiň bardygyny aýdýar da. Ene esasy şol Kommunistik Partiýa ýa-da Sovet hökümetiniň ýol başçylaryny öjükdiren da şoňa garşy gönükdiren adam şo bolýar. Sebäbi şo döwürde ýurdu terk etmeklik, ýurduň içindäki guruluşy tankitlamaklyk hem duşman ýurt diýip hasaplan, ýani kapitalistik ýurtlaryň birinden gaçyp atalgaljak bolmaklyk ýa şonu almaklyk eýem seni halk duşmanyna öwürýär da. Şoň üçin ana şolar 71-nji ýylda şonu psikiatriýa keselhanasyna ýerleşdirenlerine şonu sen däl diýip boyunna goýjak bolýar, bar etjek bolýan zatlary şol dil hat aljak bolýar da. Men şunu dällik edipdirin, kelesaňlyk edipdirin, o günäm ötüň men ýalňyşypdyryn, şonu aldyrjak bolýar elinden. Şo dil hat aljak bolýar, şoň dilinden bolýan, onuň berenok da. Ondan netijede de şo taýda şonu çykarman 10 ýyllap saklaýarlar. Öz ideýasyna agrar bolup galýar. Ondan özüne de şo döredüjülük eginleşleri tarapyndan hem gollug berilmändiginden ýa-da diýär, özüne garaşýanyň hem ýokdugyny aýdýar. Ne şo türmede ýazan goşgularyndan käbirlerini diňledäýeli, şo türmede öz ýazan goşgulary bar, özüniň ýagdaýy barada, hal ýagdaýy barada lirik goşgulary bar. Şo goşgulardan hem häzir birini diňledäýeli. Dokumental filmde ulandan goşgular. Olgun ýyl ösdümi ýa-da gar ýagdy. Kim maňa at goýdy, kim pata erdi. Gadyrsyz perzende bagyşlap dünýe, bilmen haýsyny meni dogurdy. Bulary bilmeken ýetişdim dogum. Soň çağa bolýarmyň,
Bilen soň ýaşlyk. Odal näme gördüm? Görjegim näme? Bu pikirler görnähili bulaşyp. Ýadymda gazaply ýanwar gecesi. Meni linç edeni penjeden gerip, soň men öldürildim. Ölüp ýaşadym. Ýaşlygymyň adyna ysnat getirip. Ýok, aýdyp biljekde, mundan artykmaç. Söhbet açıp geçmiş hakda aýdymy? Ya bu damardaky ýaşlygyň gany. Joşgun bilen gaýnamasyn goýdymy? Gurban Murat, indi sen goşşokda adyň barmy şoňa? O görüşme değerli hormatly dostlar, bärde Anna Sultanyň däli bolanlygy üçin dälhana salynmany siyasi ähim barlygy, siyasi sebäpli salynanlygy hakynda bir näçe suwutnamalar barda. Birinciden ýanky hatyny ýygyna alsaň men tamsyklyk bilen ýazypdyryn, Anylya gitjek diýen aýşman tamsyklyk bilen edipdirin. Diýsen de seni dälhanadan çykaral diýär. Bu birinji suwutnama. Ha diýmek ol däl eken diňe şohatlar üçin ýygarlapdyr. İkinciden ol 71-nji ýylda şu awgust aýyna dälhana äkidilenden soň oň ähli kitaplary satışdan aýrylýar, gadaganlyk getirilýär we aýdymlary oň sözlerine aýdylýan aýdymlar bar. Olara da gadaganlyk getirilýär, senzura getirilýär. Bu da ikinji suwutnama, o siyasi sebäpli batlanlygy, tutulanlygy ýöne ony suwdyň üstü bilen däldi jenaýat ýok bolanlygy üçin o ýerde ony dälhana salyp, dälhanada her hili ukollar bilen ony belki öldürmek niýeti bilen, belki ýaşatmalyk niýeti bilen dälhana salynanlygyny suwd edýär. Ondan Anna Sultanyň şol ýanky okan goşgularyndan hem görüp bolýar. O goşgulary gaty sagdyn akyl bilen ýazylan we çuň manyly ýazylan goşgular. O indi şu ýerde menem bir soň bir bendini ýatlapym gelýär. Şeýle diýär Anna Sultan, aklym diýär maňa sansyjak gözel, gör ömrüňden hoşal ahir ay günem, Kail bol da bu durmuşun emrine bolşuna görärak ýaşa gertenem. Egerde ya bolşuna görärak ýaşam bolsa, Anna Sultanam adaty sahirler ýaly, öldürüniň sahirleri ýaly, gülýäli ýaşap görmeli. Ýöne ol nämäni erkinligi, şol göze görünüp duran jenaýatlary, hatda şol ýolbaşçylar tarapyndan edilýän ýalňyşlyklary, jenaýatlary aýtman durup bilmändir. Şoň üçin hem ol fidaty bolupdyr da. Ýanky diýişiň ýaly hiç arkasyndan soňa arka çykanam bolmandyr. Ol diňe özüniň aladatdy ala, ine şu goşgusynlar diýär, ýanky bendine de diýär. Eger öz aladatdy bolsa da onda gülýäli ýaşap görmeli, gülýäli işem bar. Ýöne öz aladatdy, milletiniň aladatdy, o adamzadyň aladatdy. Şo taýda ýanky belläp geçişimizde ýaly şoň ağaları o adany kakasının ağaları Şaly Kekilif, Aman Kekilif, Atlawraýly ýazgy şahirler Aman Kekilifiň professor nemesi statusyny bardy. Şolar kömek etjek bolsa edip bilerdiler da ýöne olar çekinýärler sebäbi eger sen maşgala agdan halk düşman diýip elan edilse sen arkasynda durjak bolsaň sen özüňe de soňadan taýan uçy gelip ýetýär da şonuň şoň arkasynda durjak bolmandyrlar. Bolmasa Piyardeşlerim var, galamdaşlarım var, arkasında durup ya kollektivleyin hatam yapıp bilecek ekenler bilen bolsalar belki şuna täsir ederdiler ýagdaýyna. Şoň üçin özüniň bir goşgutunda özüne garaşýan adamyň ýokdugyny aýdygam ne şeýle ýazýar da Anna Sultan öz goşgularynyň birine ýazypdyr. Gör ýyller bir ýana howlugyp barýar, kim dostunyň, kim ýarynyň ýanyna, maňa bolsa garaşýan ýok dünýede. Şonda da yol söküp barýaryn öňe, diňe hol öňümde garantga deýin, hemra bolup barýar ýalňyz maksadym diýär ol, şol bilen daglara çykyp, bu jahana göz ýektirip baksadym. Şeýdip özüne garaşyp oturan adamyň hem ýokdugyny aýdýar, bolmasa haýan kaýdyşyň ýaly halk üçin
öz millet üçin jany diýen şo problem bilen çözgüdü üçin. Hatda adamlar ýüz tutanlar ýokarky organlara. Indi şo taýda şoň aladasyny edip daşary ýurtdan alada eden guramalar bolýar, ýa-ni tan hukuklaryny goraýjy guramalar şo Sowet häkimetçilerine. Şolny ýalhanada o Türkiýanyň ençe mil geçen soň 1979-njy ýylda Gollandiýanyň Gollandiýanyň ýazgylar saýudy ýörüýte ýüzlenmeýär. Türkmenistanyň ýazgylar saýudyna. Onuň şonda da şo hatda da bular näme diýär Golland ýazgylar siziýa şoň syýasy garaşy üçin şonu repressiýa edip var edýän ol haýdan haý boşadylmaly. Adar berilmeli dälip haýyş edip ýazýarlar bolýan. Şoňa da Türkmenistanyň ýazgylar saýudyndan jogap berilýär hemem ýanky psikiatriýa keselhanasynyň ýol başçylary tarapyndan jogap berilýär. Olaram buny ret edýärler. Şoň öz syýasy garaşy üçin oturanlygyny. Şo hatam soň arhivden kim tapýar? Şonu memorial guramasynyň aktivistleri şo haty şo ýazylan haty tapýarlar arhivden ne? Soň şonu neşir etdiler 2013-nji ýylda. On neşir edenlerem şol memorial insan hukuklary goraýjy guramasynyň aktivistleri Aleksey Makarov bilen Aleksandr Cherkasov diýilen adamlar. Ine şol 2013-nji ýylyň 29-njy oktýabrynda Если звезды gazetden ýürüter makalaň içine ýerleşdiripdirler ýanky haty arhivdaky. Bunam näme üçin 29-njy oktýabrda şol her ýylyň 30-njy oktýabrynda ortiýetde syýasy repressiýa edip var edilenden hatyra güni bellenip geçilýär. Ne şu taýda da ýazylýar şol hatyra günüň bosawasyna ne şu Anna Sultan Kekilewa barada ýürüte ýatlama ýazyp şoň gaýtgaçyk biografiýasyny görüň görýärler soňam şol ýazgylar saýudynyň Gollandiýanyň ýazgylar saýudyna beren jogabynyň şol näme ýerleşdirilen teksti or filmine. Ene şu taýda da ýazgylar saýudynyň şol wagtky başlygy Täşli Gurbanow tarapyndan gol çekilen hat şol. Ene şunda da hamala Täşli Gurbanow ýa-da şol Türkmenistanyň ýazgylar saýudy şol Gollandiýanyň ýazgylar saýudynyň bildiren reaksiýasyna özleriniň geň alanlygyny beýan eden bolýarlar. Anna Sultan Kekilewa hakykatdan hem psihik taýdan nätaw. Ine şoňam tasdiklamasy diýem. Şol ine psihik keselhanaň işgärlerinden ýanky ýürüýte hat iýeripdirler. Ine bu hatada şonu psihik keselhanaň baş wraçynyň orunwatary Nomotov diýip bir gol çekipdir. Ondan soň oňa şagyna şol 3-nji ýanky gurrun eden 3-nji bölüm ma olam aýalgylar bölümi da şo psihik keselhanaň şoň bölüm müdiri Nur Mehmedowa diýip bir denan wraç gol çekipdir. Ondan soň şol Anna Sultan Kekilewa beceriş berýän günnüni bejerýän şonu Sagalowa diýen bir wraç denan şoňa gol çekipdir. Ne şolaram şu Anna Sultan Kekilewa psihik näýatagdygyny tasdikleýärler, tasdiklan bolýarlar, daýynly bir tasdiklamany bolýarlar. Şey diýen şolar inkar edýär da Anna Sultan Kekilewa sagdygyny. Şey mekulenem şu Sowet häkimetiniň repressiýasyna da öz goşantlaryny goşýarlar. Öz kärdeşlerim. Şuň üstesine ene Anna Sultanyň öz goşgularynyň birinde şu adam baradaky alada barada da diýip geçýär. Eger diýe adam ağlamasa adam derdine onu çevik atam. Bizim derdimizden ağlama diýilen ýaly bir goşgu ýa şona men okap bereyim. Yıldızlan gerimi giýeňär gökde, bu meniň düşümmi ýa-da hyýalym, adamlaň ýüregim giýeňärmiken, kimden sorasam ham düşmeýän halym. Adam gussa çekýär, daralýar dünýä, bulutlaň içinde ay tutýar ýasy. Bu şahiranalyk ýerliklimiken, niçikkä adamlaň içki dünýäsi. Her kimiň özüniň aladasy bar. Kim öňe ymtylýar, kim bolsa aýda. Adam kalbynaky sansız ýyldızlar, gizlin dogup ýaşýar görünmeýän göze. Niçik
Neçik çılşırımly uzak bu yollara maksatsız uğramak bormy? Adam ağlamasa adam derdine çevigat biz üçin şeker megamy diýip öz goşgusynda belli. Gurban Murat, sen näme aýdyp biljek? O inni meňem ýanky goldaw berme meselesinde şo döwürde orsiýetdenem gaty köp goldawlar bolupdyr, Ana Sultan üçin alad edipdirler de. Soňam bir suwutnamasy ýanky makaladaky awtor Kara Deňiziň boýuna bir şähere dynç almagy gitdim ýa masalan bilen ýa. Şo ýerde bir masala bilen tanışdyk ýa we Nikolay diýen ýazyjy ýanky ýaly hereketde agda eken we birinji beren soraw salamdan soň birinji beren soraw diýe Ana Sultan ýagdaýyna heldik soraw diýe we ay Ana Sultan ölüm olaýmasa diýdim niýebeli gaty gahary gelip ýüzüne öwürip elini salla gitdi diýär da. Ve aýaly ýerinden kol edip gygyrsa da diňlänok diýe aýalym sen beýdimel däldin diýdi de diýe o da ýerinden gitdi diýe. Soň ertesi güni bagslaňyp ýanyna barp ötünç soradym niýe. Sonra aýaly gatdaly çekip aýtdy diýe biz Ana Sultany alad edip aňyrda eşik ýeňňäs, oňa kömek ýeňňäs, oňň uruna kömek etmek üçin işler alyp barýas. Biz oň ýagdaýyny bilýäs, ölene on takdir diýe. We sen öldü diýdiň öle özüňem assabatly, özüňem senem ýazyjy we Ana Sultanyň ýagdaýyndan habaryň ýok. Soňa gaty gahary geldi ýoldaşymyň diýdi. Döwürde ýene Gurban Nadaryň döwürde şeräge bolýar. Ana Sultan we Gurban Nadar bilen biraz meňdeşlikleri bar, goşgularyna da biraz meňdeşlik bar, häsiýetlerine de meňdeşlik bar. Ve Gurban Nadaryň 1970-nji ýylda bir näçe ok bilen awtomatly atylyp öldürilýär we soň ölmegi sebeplem ýadan goşgularyň Ana Sultanyň göne at tutanok Ana Sultanyň bir aýratyldygy goşgularyna özüniň söýýärleriniň hem özüniň ýirenýänleriniň hem adyny tutmandyr da. Ýöne kime diýenligi aňyrty belli bolýar da. Ve Kara Gargalar dik goşgusy var Ana Sultanyň we Gurban Nadaryň Akgar diýen goşgusy var. Biraz şu goşgularda da bir sırly ýadylan aýdylýan zatlar var. Buna da biraz meňdeşlik görýänler. Inni şol belki Gurban Nadar kömek etjek bir zat diýjek bolup Ana Sultanyň üçin bir zat etjek bolmagy mümkin. Ýöne bir de gelip ýeten maglumatlara görä hiç ýyly şo döwürde hiç zat gynançakda edilmendir da. Bir de nämäni görkezýär? Şu wagt bilen paralel getirjek bolýanlar. Şu adam biziň milletimiz lider bolup biri orta çykdy, öňe çykdy, onuň arkasynda durmakdan geçen gaýtam onuň hiç özüniň dostu ýary tanşy bilsem gaýtam ýüze öwürip bilýär da men onu tanamak diýen derejäçeli gelip bilýär da. Bu dönemini görkezýär, gaty pesligimi görkezýär, pesligimi görkezýär. Biz türkmenlip özümizi ölmeli bolsak, özümiz hakda gürlemeli bolsak bizden ýokarda millet ýok gürlänmede. Ýöne hani ýokardalygymyzy şuň ýerde görünmeli, şuň ýerde görkezmeli näme? Beýnandak. Hakykatdan hem edil şo döwürde bolşýalyny häzir hem şo döredijlik işgärleriniň içinde bir halkyň ağasyna ağlap, ağaryna derdini bir ýeter ýazmak ýa çykyş etjek bolmak, bolmany bir çykyş etjek bolmaklyk. Şu meseleleri gowdamaklyk bir tendensiýeti ýok da. Ana şo döwürde de şo adamyň başyna döredijlik aýdaly egindeşleriniň bir kärdeşleriniň başyna da şular ýaly hupbat iýnenne şoň arkasynda durup bilmeýändirler da. Bolmasa beýleki respublikalarda şolary ýaly aladalar bar, ana ýanky belleşiň ýaly ortaýydyň ýazgy şahirleri şo Ana Sultanyň aladasyny edip ýörüpdirler da. Emma ýurdun özi respublikanyň özi içindäki şoň galamdaşlaryndan hiç ýyl alada bolmandyr. Gaty köp bollar şo Sowet Soýuzynyň şo soňky ýyllaryna çenli şo hatda ýatlanmadan şo 1983-nji ýylyň 19-njy iýununda şo ýanky diýelhanada aradan çykýar da.
özüň pikir edip gör, on kıyıllap bedenine şu değerlere urular urup, tanjymlary urup, değerli adamam değerleri bilýärler da ýöne şonda da şol değerlere men ýöz gelip bilipdir, şol yeter ýa. Ýene bir bellemel zat şol goşgularyny ejete ýerinden baranda berýän ekenda. Ýöne soň näme üçindir bir sebäpne şo taýda ýangyn nereye öýlerinde de şoň gol ýazmalarynyň köpüsi ýanyp ýok bolýar. Ýöne şolary şoň tanış bilişlerinden hemem dälhanaň içinde saklanyp galan kagyldyň içinden ýygnamakda, tapmakda, toplamakda şahir Mehmet Turwanow ulyş etdi. Şo Interak Sowet Häkimiýeti, Interak Sowet Soýuzy dargamaka 1989-90-njy ýyllarda Mehmet Turwanow döwürde Türkmen telewizionyasynda bir belli bir döredüjülük gepleşigine alyp barýardy. Şondan şo ilkinjileň biri bolup Mehmet Turwanow şo Anu Sultan Kekilwan adyny agdady. Sowet häkimiýetiniň sebäp bolanlygyny agdamak bolanokdy da o döwürde Interak SSR dargaman döwrüniň Interak Sowet häkimiýet başynda. Awa ýöne şo näýlem bolsa, şoň dälhana basylandygy, dälhana da aradan çykanlygy barada ilkinji gedek şonu agdan Mehmet Turwanow boldy. Mehmet Turwanow öz gepleşiklerine şoň goşgularyna okudy. Ýa şonam toplamakda ulyş etdi. Soňam şoň Mehmet Turwanow tagallaty bilen 1992-nji ýylda şol Anu Sultan Kekilwan dogulmagynyň günüň 50 ýyllygyna gawatlawam Ümürdaýa ýyllyda atly goşgular ýygynlygyny çap etdirdi. Mehmet Turwanow şoňa giriş ýadyp, şoňa redaktorlyk edip. Şoň üçin ýanky rejissor Şeýh Murad Annamradow ýaly Mehmet Turwanow ýaly döredüjülük işgärleriniň bu işini uly biz minnetdarlygymyzy bildirmeli, on gadryny bilmeli. Indi şo taýda ýene de bir goşgutyny diňledäýeli şo dokumental filmde şol Anu Sultanyň tapylan käbir goşgularynyň okulýa ýene bir goşgutyny diňledäýeli şo dokumental filmden. Min ýola düşýärin gidem okyalyňy. Meniň bilen atyry barýar ädimler. Kukuryna sarylır gelýän topragym, gadakly gürberýär pikirin jemler. Meýmir edip bu gadakly gürrüňler, ýaş jywan kalbymy gurşap alsady. Ýok, hiç wagt dönmen uzak ýollardan. Taşlam agarýança hemra bolsady. Men ölsem-de ölmedi ýaşar atyrylar. Men ölsem-de ölmedi ýaşar nesiller. Meni ýagşylykda ýatlasa biri, ömrümden rady, dirimen diri. Görüşüň ýaly şu goşgutyny şolar bir Anu Sultana mahsusda şo lirik duýgurlukda, ondan şo öýdüniň şo dälhanada oturan ýerinde bir duýgusyny kebelek bilen bir söhbet etýän görüşünde bir duýgusyna öýdüniň goşgutyny şeýle beýan edýär. Neýläýin men gök agaçlaň saýasyn, uzaklardan maňa ýat gün görünýär, penjeräň öňünde akça kebelek, pelpelläpler iki ýana urunýar. Bu jahanda ýalňy sırdaşym meniň kebelecek deňsen dünýe malyna, sene men halymy dözmän urunýan, men bolsa aglaýan seniň halyňa diýip özüniň duýgularyny beýan edýär. Gurbanra sen näme aýdyp bilersiň? O menemni Anu Sultanyň bir jebent okatym gelýär, çünki şu goşgutyna da suat guatyň patgalim o döwre görä o dyrnak içinde da döwre görä ädem solýan saýr sumaklaryň gözüne atyp şeýle diýýärdi. Söýmek men bu jahanda yaran jaňlap gün görmäni, ýagşy görýän beýle günden öz ajalma jan bermäni diýär we bu goşgyň ýygynda da dowamında da şoňa ähäňne, ýani döwre görä bolup ýaşamaklygy men bir adamy öwüpdiňe şo hakynda goşgy ýazmaklygy islämek diýär-de. Manysynda. Umuman adam aradaky alada da ýani şoň poeziýasynyň içinden erş argaç bolubam geçýär da, mysal üçin şol näwelli madarlar diýip şol hatda ölündüň hem gadrynyň bilinmeýändigi hakyndaky meselä da çekýär. Inti
ne şoň näberli madarlar hakynda goşguzundan bir bölejik okap bereýin. Biziň planetada ýalňyz madarlar petirdeýin örtüpdirler ýerleri, seçilýär üstüne älim goşarjak altyn pasyllaryň elwan zerleri, nesilleriň aýdymyn ädemin diňläp, olar üçin baky ýatmak gylykdyr. Näbelli madarlaryň barlygy bolsa diýirler, siz üçin maskaralykdyr diýip beldiýär. Diýirler, siz üçin maskaralykdyr. Ondan şu yankı ya ödünem dağuli bilen deňäpdir. Yankı sen ödüňe aýtdyňda ejesi şoň adyny tutanno Dağlar baş. dağlar başy diýip tutýan eken. Sebäbi hakykatdanam ödünü gaty belent, mertebesini belent tutup alyp baryp bilýän diýen maşgal eken. Ýaşky halyny Anna Sultan Kekili wa. Ondan goşgutunyň birine ödünüň ýüreginiň bir päkligini aýdýar, üstüne de ödüni dağuly bilen şo dağlaň şertlerini ösep bilýän gül hökmüne de beýan edýär. Men akgül ýöneköy akgül açylýan türkmeniň köpet dağyna aýdym aýdýan şemal bilen ses goşup dürli pasyldaryň ajap çagyna ýüregim gasanok dargamok men gorkamogam tüweleyleň badyndan aýdym aýdyp dünýä salam ýollaýan şu keremli gara dağlaň adyndan dogry alyssaky baglaň gülüdek şahannaz gök ýapraklarym ýok meniň suwsuzlukdan saralsa da gül meňzem daş gülümen asliyetim akmel. Şey diýär goşgutun. Ne Allamrat yankı kete dälhanadaky soňky wagtlaryna da üns çekesim gelýär. Sebäbi biz ony nähili bolallygyň şo wakalara görä biraz onu ýaşamadygadan bilip bilmeýär. Ýöne näme de bolsa gözüňde getirmämiz üçin ýatlasym gelýär da. Ýanky Gara deňiz wakaty 1980-nji ýylda bolýar we şoldan gelenden soň birinji gidip diye Anna Sultany iň gowtanajak o Şiral diye da ve Şiralyň ýanyna gitdim diye. Şiraldan Anna Sultan ýagdaýyny soradym we bolan wakany aýdyp berdim wel diye. Aýdym gowda da diýmän, gow jogap bermädim diye. Ýöne Anna Sultanyň ýagdaýy gowda öldüň tapawdy ýok, diňe içinde jan bar diye. Intam şo keselhanada, dälhanada ýatyr diye we gaty horlanıp çöp bolup galdy diye. Onuň şo dälhanada başga da aýdyp berellerine ölüsüne akidellerine diye oň ýygyna kuşetkada ýanky yatak jaýyna gurçuklar galýat diýär da. Hatda adamyň takdiri diýmek ayagyna galyp ýörer ýagdaýy ýok bolmaly. Şo 3-nji bölümde ýatýarlaň ýagdaýy şol. Ve intakdiri ýam gurçuk düşýär ennam. Ve oňa hiç ilter edýän adam ýok. Inni 1980-nji ýylda şeýle diňe içinde jan var ýatyr diýär. Görgüli 1980-nji ýylda ardan çykýar da. Kredin iň azyndan 3-4 ýyllap soň ýaly bolup ýatdy. We näme diýär, şo diýwaryň aňyrty akynda da goşgularyny aýdýar da. Jebir gördüm bu diýwardan aňyrda, zulüm gördüm bu diýwardan aňyrda, ölüm gördüm bu diýwardan aňyrda, apa boldum men bir suwa düşeýin. Diýär barul. Men bir suwa düşeýin diýmek bilenem şol diňe bir fizik hapalygam hapa boldum diýmek bilenem şol diňe bir fizik hapalygam dälle. Umuman adamdan kalbynyň hem hapalygynyň hem täsirini bardygyny aýdýar da. Şonu ýaňda diýip. O hükman, o gaty köp many var. Bir şo manyam çykaryp bolýar. Sonra ölüm gördüm bu diýwardan aňyrda diýär, töwereg naklen ölýändem görýär we özümem ölýän men şu ýerde diýip habar berýänem bolmagy mümkin we apa boldum men bir suwa düşeýin, hani cynaza namazy okunmadan gusul berilýär. Onam diýip biler, onam diýmek mümkin. Gara köp many var. Hakykatdan hem gönümel manyda düşünmeler berdi. Başgalar diye. Görüşme diýär şo Anna Sultan özüniň şol liriki duýgularynyň üstülen, liriki poeziýasynyň üstülen
özüniň merdanalygyny görkezýär, hem nusga görkezýär. Biziň häzirki nesillenmede de, häzirki dörejijiligi işgärlenmede de öz ideýasyna agrarly bolup galýar. Şoň talep edilen haty şol beren ok, men ne diýeli bolup ýazdym diýen ok şu hatlary. Men halkyň aladasyny edip ýazdym şu hatlary. Ödem men sagdan aň düşünje bilen ýazdym şu hatlary diýip şonam 10 ýyllap şu dälhanada oturan ýerinde şo nemi lewdinden dänen ok. Ne şoňa ödem biziň häzirki dörejijilik işgärlenmede ullukan nusgu. Şundan görellenip häzirki dörejijilik işgärlerin pikir etmeli. Sebäbi biziň häzirki ýagdaýymyzda Türkmenistanyň häzirki ýagdaýy Sowet häkimetiniň şo döwür bilen deňeşdirilende diňär ýaly biziň ýagdaýymyz häzir hasam yaramaz. Biziň halkymyzyň ykbaly hasam yaramaz boldy. Şoň üçin şu halkyň aladasyny etmek öňü bilen intelligensiýaňam gerdenine düşýär. Intelligensiýaň öz milletiniň, öz halkynyň öňünde ullukan jogapkärçiligi bar. Sebäbi siz halka aň bilim berýän gatlar. Halka aň düşünje, halka dörejijilik üstünden bir zat bermeli gatlak siz. Siz hem indi şu döwürde häzirki ýagdaýda şu anda sultan Kekilwan görkeziniň edermenliginden nusga alyp görkezip bilmeseňiz, şoň eden işiniň, şoň duran, şoň görkezin tutan ýerliginiň iň bolmanyna bir adadyk bölegini görkezip bilmeseňiz, onda şol ada siz manasyp däl, dörejijilik adamsyna manasyp däl. Halka bir zatlary öwretmäge de siziň onda moral hukugyňyzam ýok. Ana men şu gepleşigimiz bilen şona maýdatym gelýär, biziň öz dörejijilik işgärlenmede. Goýul kompozitorlar bolsun, goýul hudojnik bolsun, goýul ýazgy bolsun, şahyr bolsun, publisist bolsun, tapawdy ýok. Ondan ýene de şu filmiň ahyrynda şu gepleşiginde bir wagta men tamamlanyp barýar. Ol şu ahyrynda bir Anna Sultanyň öz ideýasyna agrarlygyny görkezýän goşularyndan birini okatym gelýär-de. Feýemok men bu jahanna yaranjanlap gün görmäni, ýagşy görýän beýle günden öz ajalyma jan bermäni. Niçik golar şemal ýaly, çal tarapa öwütüp dursam, yan vermeli bolar onno. Garşymda gaý, tupan görsem, dönmerin öz pikirimden, atsalar da yanar odo, ömrüm moyu hyzmat etjek, insan diýlen, belen dady. Ine şoňa ödem bir simboliki sözler da, bize nusga bolmaly sözler, ömrüm moyu hyzmat etjek, insan diýlen, belen dady diýip. Şol adada manasyp bolup gitdi. Anna Sultan Kekilwan tutan ýerlik bilen öz prinsipinde durup, hem adam hökmünde hem dörejijilik işgär hökmünde özüni şeýle tanatdy da. Uranrat O gaty duýgulandyrýan, gaty beýik sözler. Hatda şu sözleri kredýän ol bir tor daşy, bir tor gymmatly halda atlary, itleri, atlara tarp et bermelerle şu sözleri ullukan daşa ýazyp Aswa şäheriniň her kimin görjek ýerlerini ýazyp bolajak, sygar ýaly ulan boljak sözler da, çünki insan niýen belen dada diýär. İnsan niýen belen atlara, insan niýen belen zatlar. Ene şo mertebäni saklamaly. O peselmeller diýär. Ine edil şoňa meňdeşirek bir söz menem sözümiň ahyrynda bir kibendinden okaýyn. Ne peýda bar uçup giden bir ütten, penjesini alyp gitmese meni, nädeýin men gargalaryň sağlygyn, nädeýin men gargalaryň sağlygyn öwrenip bilmesem olaryň dilini. Gargalaryň sağlygyna deňýär-de. Suwapky şolaryň diline saýraýanlara gözüne wasyp diýär-de. Gargalaryň sağlygynyň diline gargaýaňyz diýär-de, gagyldaýaňyz diýär. Ve o indi şu sözülen şu yankı öyle dokumental filmine de dinlettik. So yerde insan üstettir vardı. Katı ulu sözler. Soňdan menem sözüm jemlaýyn. Meni ýagşylykda ýatlasa biri, meni ýagşylykda ýatlasa biri, ömrümden razy dirimen diri. No. Ana şonu umuman şular ýaly beýik şahsiýetlenmede ýagşylykda ýatlap durmagam, şolaryň ömrüni uzaldyanda, şoň üçin şolar ýagşylykda ýatlap durmak üçin bizene şular ýaly gepleşikleri diýär.
ýatlap durjak bolýar. Öz illeşlen bilen galamdaşlarymyzdan birine şuňa çagyrýar. Onda Gurban Murat Şahir Anna Sultan Kekilowa barada bugünkü gepleşigimizden şu ýerde tamamlaýaly. O barada gurrun näçe gurrun etden edip oturmaly, ýöne wagtymyzdan çäklerek. Owa bolýar. Sag bolun. Hormatly dinleýijiler, Şahir Anna Sultan Kekilowaň ömrüne hem derejeliligine bagyşlanan bugünkü gepleşigi şu ýerde tamamlaýar. Gepleşige de Türkmenistan we bilermen Gurban Murat bilen jurnalist Allah Murat Rahimov gatnaşdy. Dinferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.